Arkada ardıgoy bakşan bolsun. Agdy bir illerin bir tenjan bolsun. Şöhratın beýgelip asmana galsın. Arkadan bağ terpayın yapanı Türkmenistan bir taraflığın mekanı. Esselamu aleyküm. Kahraman arkadağlı, aydım saadi, bakar geldi, edi diyarımızda yaşayan mehriban iyileşir, edi vatandaşlar aydım saadın hormatlı müştakları. Ve sizin her birinize berk can sağlığını, öy ozoklarınızın avadan bolmağını, tutyan tutumlu işlerinizin el mıdamı, rovaşlıklara, üstünlüklere ve senmeni tüysürümüzden arzu ediyor. Mehriban iyileşir, hormatlı tomuşaşlar, kahraman arkadağımızın sayesinde bahtiyarlıktan bağ tapan Türkmen ilinne aydımdır saatlarımız belent yanlanıyor. Gepleşimizin başını kahraman arkadağımıza alkışlar bilen başlayat, milli medeniyetimizin, sunutumuzun hakkı onları, mehriban arkadağımızın canı sağ, ömrü uzak, tutyan tutumlu işleri elmudama, rovani yollarda rovaşlıklara, üstünlüklere ve senmeyin tüysürümüzden arzu ediyor. Atalarımızın arzu umutlarının bina olan qarışsız, hemişelik bakıvi taraf Türkmenistan devletimizin şan şöhratı mundan meylagam dowam bolsun. Mehriban iyileşler, hormatly tomuşaçylar, ene şeýle ýagşy arzuwlar bilen Türkmen Wada Teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän kämillik ýoluny at gepleşigimiziň bugünkü sanyna tomuş etmäge çagyrýar. Mehriban iyileşler, hormatly tomuşaçylar, kämillik ýoluny at gepleşigimiziň başynda adatdakylar ýaly gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylara özleriniň syýynlaryny, halypa maslahatlaryny berjek halypalarymyz bilen tanış edýär. Gepleşigimiziň bugünkü mihmanlary Türkmenistanyň halk artisti Berdiniyaz Babaniyaz hemde Türkmenistanyň halk artisti Suğan Orazberdi. Hormatly halypalar, gepleşigimiziň bugünkü sanyna hoş gördük. Mehriban arkadağımyzyň saýasynda biziň Türkmen medeniyetimiz, Türkmen sunatymyz gün saýyn güllä besýär. Elbetde edil arkadağımyz ýylyň medeni sunat işgärlerini, sunat toýuny her ýylda bir hepdelap toýlap berýär. Gepleşigimiziň başyny hormatly halypalar alkyşly sözler bilen başlady. Kahraman, mehriban arkadağımyz Türkmen sunatymyzyň hak howanlary. Türkmen aýdymçy sadanlaryň hemmesiniň halypasy bolupdy. Kahraman arkadağımyz aýdymy nähili aýtmaly, nähili döretmeli, sahnada ustatyk bilen halka ýetirmeli. Ony näçe gedek bäri bize görkezip gelýär. Şol atlar bizi geljege de täze aýdymlary ruhlandyrýar. Türkmeniň altyn asaratly bäsleşiň ýegiji bolmak maňa da nesip etdi. Olam bizi gaty ruhlandyrýar. Şeýle ajaýyp pursatda kahraman arkadağymyza sag bolsun aýdýar. Kahraman arkadağymyň janynyň sag bolmagyny, belent başyň aman bolmagyny, il ýurt bähwetli, bütün adam zat ähmiýetli şu dünýäniň soluk işlerine elmydama rowaşklaryň ýar bolmagyny tüýsüründen arzu edýär. Men şu pursatdan peýdalanyp şu bize mektep bolup duran, muallim bolup duran mehriban arkadağymyzyň ömrü uzak bolsun. Can sağ bolsun, tutyan tutumlar işlerim rowajlasyn. Bizim özlerimizde giyeceğimiz günü edip işlep vatanımıza, mehriban arkadağımıza aydımlar, sağlar düzüp şu halkımızı, vatanımızı coşturup mehriban arkadağımızdan beğenler seyip onanlar yarın. Berniyada yine bir näçe tarifler vermeli. Kahraman arkadağımız soňky ýyllarymyzy özüň münasip atlarla atlandyrýar da. Yine şu ýylmyda Türkmenistan bir taraflyň mekany diýip atlandyryldy. Şu Türkmenistan bir taraflyň mekany diýip atlandyrylan wagtynda biz ilkinjilerin hataryna bolup bir aýdym işledik Türkmenistan bir taraflyň mekany diýip. Şol aýdymy ýerine ýetirsek näýelek bolar? Güllälek bolar. Başytyn halypa. Onda Suğan halypa gepleşigimiziň başyny siziň ýerine ýetirsek joşun aýdymyz bilen başladyk. Ondan soňra gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylary sahnamyzda çagyrarys, olaňam ýerine ýetirjek aýdymlary diňler. Düşler arkadağımız bilinir, Türkmenistan bir taraflığın mekanı, devrin şöhratı devlet
akın sürýe sehrada. Açan gördük aydın aydın bu hali. Göýe umman içre parahada da hey. Türkmenistan bir taraplyň mekany. Göýe umman içre parahada da hey. Türkmenistan bir taraplyň mekany. Dillerimizde jürýär şerin aydın. Ýanlar ýar diýanda bakıp altın mukamy. Alıklara barýan asırlar ayda. Türkmenistan bir taraplyň mekany. Dillerimizde jürýär şerin aydın. Ýanlar ýar diýanda bakıp altın mukamy. Alıklara barýan asırlar ayda. Türkmenistan bir taraplyň mekany. Türkmenistan bir taraplyň mekany. Köp sağ olun Suhan Halypa ýerine ýetirip beren aýdyňyz üçin. Indi hormat halypalar mümkin bolsa gepleşimde gatnaşýan aýdymçylar sahnamyza çagyryp onuň ýerine ýetirjek aýdymlaryny dinläýeli. Gurhusne. Mehriban ýyleşler hormatly tomoşaçylar, Kämillik ýoluna gepleşimizin bugünkü sanyny Türkmenistanyň Injener Tehnik we Ulag Kommunikasiýalar Institutynyň Bagtyar talebi Arslan Meredow gatnaşýar. Şeýle hem Iqtisadiýat we Dolanýaş Institutynyň uçurumy ýaş zihin aýdymçy gidimiz hem sadyny gidimiz Kemal Oradaliýew Kämillik ýoluna gepleşimiziň bugünkü sanyna gatnaşýar. Häzir biz sahnamyza Arslan Meredow çagyrýar. Arslan Kämillik ýoluna gepleşimiziň bugünkü sanyny hoş gördük. Görüşimiz ýaly biziň hormatly halypalarymyz gepleşimiziň bugünkü sanyna mihmançylykda ýerine ýetirjek aýdymmy özleriniň siňlerini halypa maslahatlaryny bererler. Haýsy aýdymlar bilen gatnaşýan gepleşimiziň bu sanyna şeýle de bir talip kalbyndan, aýdymçy kalbyndan çykkan arzuwlaňyzam iletişime ýetirdim. Assalamu alaykum hormatly halypalar. Men siziň Kämillik ýoluna gepleşiňizde halypalardan miras galan aýdymlar ýetirdim. Başardygymdan häzir şol aýdymlary ýerine ýetirip bereň. Biz talip ýaşlara okumaga, döretmäge, öz sunatymyzy açyk görkezmäge uly mümkinçilikler döredýän gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işleri elmi dama rowaj alsyn. Köp sağ olun Arslan. Eden arzuwlaňyz hasyl bolsun. Bizem size ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzy diýip üstünlikli joşuny ýerine ýetirmeňizi halypalarymyzyň gowy bahalaryna manasip bolmagyny tüýsürümizden arzu edýär. Onu hormatly halypalar Arslanyň ýerine ýetirjek aýdymlaryny dinläýeli. Ulhusne. Başlyň. Gamly gün açylyr, zeker kuşlar sayrana. Parlap namaz içilir, zeker kuşlar sayrana. Bilbillerin uvadi, vaspeder bahar yadi. Artar gödürlüň nedi, bahar kuşlar sayrana. Kä gonur kä göçürülür, uzak mendil geçerler. Nüňläp namaz içerler, bahar kuşlar sayrana. Seker turun duş bolur, dinläp göwni hoş bolur. Şafir galyl joş bolur, bahar kuşlar sayrana.
sensin bugün dünyamı yağtı saçan günahım yara peri ay ya deyini den salsın dünyanın uğurlarına on yan bina vuryan kudretun ay meşhur ettin elimi küllü Türkmen ilini bağladın akbalimi özümün akbalimi ay cemalın ay vurup ağzına çara peri ay cemalın ay vurup takdim ediyor peri ay cemalın ay vurup takdim ediyor peri Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Aydym Zadyň hormatly muşdoklary. Ene kämillik ýoluna getmeşiňizde görüşmedi ýaly ýaş zekini Aydym şigidimiz Arslan Meredowyň ýerine ýetiren aydymlaryny dinlediňiz. Arslan köp sag bol, ýerine ýetirip beren aydym üçin o wadyňy mundan belentleri ýaňlanmagyny tüýsüramyzdan arzu edýär. Ene hormatly halipalar, Arslanyň ýerine ýetiren aydymy ileşmeniň hem gögününe ýarandyr diýip umyt edýär, çünki dogrusy meňe gögünüme ýarady. Ene siziň berjek syňdan maslahatlaryňyz bilen bir dowam etsek. Arslany yaş entek tuvaleme entek kämilleşip bermeliler tigitse aydymna öwrünip bir wagtynlardan aydym solup bolanokda ýoş-ýoşdan şu aýdyp näse şumadan bizim sadan ne bolmuş niýem öwrünip berse kämilleşip berse Kämilin şägi ýok. Arslana bir aýşakladym maslahat berjekde tuvaleme ana verdi halipamyzyň ýoluny aýdýan eken. Tuvaleme goýol sesime de gawat gelýär. Gowamaýdýan. Ýöne beýikden aýdýan da, gaty beýikden aýdýan. Bir zatdaň sinotusyny aýdýan da. Şonu birazjyk bir ton ýa ýarym ton aşağı süýşürip aýtsaň, hasyn arkaýyna aýtjak da. Şeň, bira ol. Buram sözlerine seyretse ağzını açar ayper diye de takdim edýär bolmalylar. Ayper derle aper. Aper diýen. Aper diýmeklik
apere diýip hayran galmakyň Oo. alamaty da. Haçan da Aydymyň sözleriniň manyna düşünip aýdanda şonu gowolýar-da, şu manyny tarapdan ýygyrlagyn öwrenende. Köp sağ olun. Hormatly halipalar beren synyň maslahatlaryňyz üçin. Elbetde arsana mundan beýle beren bellikleriniz, maslahatlaryňyz göz önüne tutup hasam gelecekde kämilleşip öňe ilerler diýen tamamyz bar. Indi görüşimiz ýaly hormatly halipalar biziň kämillik ýoluna gepleşigimiziň hem 05-32 gysga belgisine tomaşaşlarymyzdan hem dinleýijilerimizden hem bir näçe SMS-ler teklipler gelip gowuşýar. Biziň gepleşigimizden tägem gatnaşmak isleýän aýdymçylar bar bolsa ýa-da gepleşigimizde görmek isleýän aýdymçylaryňyz bar bolsa biziň 05-32 gysga belgisinde özüňiziň SMS-leriňizi, tekliplerinizi ýollap bizi bilen SMS arkaly habarlaşyp bilerdiňiz. Indi hormatly halipalar gepleşigimiz ýene-de arsanyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edelim. Men yarını yad eyleyim Mecnun'un men yad edeyim İlden ile karar oldum Dağdan da sana karar oldum Ey bilden masaya ey dost tuttun mu Gel yayrem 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 yayrem
Hakvedi tırın nikmayın Hakvedi tırın nikmayın Imanin zittine nalysın senin Til havar bir ilin çakmaldan canıma Bağlama min zittim Vey vey ağlısın senin Sultanmasın harunlim Ey garip görmeneleyim Gönlüm zar oldun Ey ağlay ağlay ki gözüm kör oldu Ey garip Ey havadan bir tenni vurtun tan Nesedini çirele koydu
Nalysın senin Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar. Görüşme diýalyp Arsan Meredowyň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňlediňiz. Ine hormatly halypalar, Arsanyň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňledik. Biziň türkmen halkymyzyň baý aýdymsa sunwaty bar. Elbetde türkmen halk aýdymlarynyň hem ýerine ýetirişiniň hemmämiz bilýär bir näçe ýollary bar. Arsan şu wasalar sarık ýolundan halypalarymyzdan miras galan meşhur aýdymlary ýerine ýetirdi. Atalar sözü we durlar hazynaty bolan Paýhaz Çeşmedi eserde ýürekden çykan söz ýüregi barar diýe şeýle hormatly halypalar. Arsanam ýüreginden joşuryp aýdymlary ýerine ýetirdi. Siziň berjek syňyňyz, pikirleriňiz iýleşmemiz şuňam biz şuňam gyzykly baş üstüne. Şu halk aýdym aýtmaklyk zähmet talap edýär. Hassyn häşi salar sarık ýolundan aýtmaklyk ses talap edýär. Oňa bir agyrlygy bar da özüniň. Ýani şu wagt Arsan aýtýar bolun özümiz aýdan aýdymamyz da hemmesem. Şol içinde biz Arsandan deň ýaşap otyrmyş bar şol aýdymlar içinde. Gaty tutan ýerlik bir erjerlik ses bir zähmet talap edýän aýdymlar. Arslan şu aýdym olar köp diňläpdir, halypalyň asyl nusgasyndan köp diňläpdir. Şu umman barşy gowy, sesi gowy. Ýöne men diýjek bolýanlarym inni Arslan hemme bagşyň aýdymlaryny aýdyp gördüň. Gowlat hemmesinden başlarsan ýöne özüňe birini bir has ýakyn bolsa, özüňe bir ýol saýlap allar. Estradada halk aýdymlary aýtjak bolsaň geljekde de. Doğru değil mi Halim? Doğru diýen. O zaman şonu bir ähli zada ünsüňi bölüp dursaň, maksadyna ýetmeklik kyn bolýar-da. Bir ýol saýlap alýanda, şoňa da ak yüregiň bilen gullyk etýän. Ana şonu ussatlyga ýetersiň da. Men diýjek zadym. Nalaşyň sen diýen aýdym tamamlaňda garaşdym da, mysal üçin. Oglym amedetdim, nalaşyň seniň nalaýşyň seniň dip şonu bir jemlän bolsaň şonu hazam bir ýerine düşerdi. Şonu bir estradada halk aýdym aýtjak bolsaň şu aýdymy estradada kim gowy ýerde ýetiripdir. Şonu iýdäp gözläp tap gereň alsaň has gowy ýerine çörmä diýen. Köp sağ olun Suwan Alypap beren fiýliňiz maslahatlaryňyz üçin. Indi berdi ýa-da sizden bir pikiriňizi diňlesek, bir sizden bir öz pikirleriňizi aýtsaňyz, ondan soňra arsaly agardylar bilen sahnamyzdan ýollar. Umman şu Mariyolna şuna nowat başymyz ýatmy salýanlar. Şular ýerine ýetirenler dutar bilen gyzam ýok da şonda. Şularyň şu ustatlyk bilen şu her zaman sawralyny goşup ýerine ýetirýärler. Men şunu sağlanlara da ustatlyk beresim gelýär da şular tugeleme. Şu dutary alpnada Arslanam şonu ikisini goşup bir bilen düşünşüp şu aýdymy hasam gowy ýerine ýetirdi da tugeleme. Men sawasyn aýdýan. Köp sağ olun hormatly halypalar beren fiýliňiz maslahatlaryňyz üçin. Arslana biz ýene bir ýoly köp sağ bolsun aýdýas. Halypalan beren maslahatlaryny belliklerini göz öňünde tutup, mundan meýle aýdymsa älemini sunup, älemini hasam bir kämilleşip, öňe ilerlemeňiz arzu edýäs. Okuňyzda müsünlükli tamamlap, saýlap alan hünäriňiziň eýesi bolup, ýurdumyzda, watanymyzda gerekli hünärmenniň biri bolup ýetişmeňiz arzulaýar. Indi Arsan bir arzu bilen iýleşmede ýetirseňiz, ondan soňra hormatly halypalar innik çykyş etjek aýdym şeýdimiz Kemal Oradaliýew sahnamyzda çagyr. Köp sağ olun hormatly halypalar beren maslahatlaryňyz, syýlaryňyz üçin. Mundan beýle siziň beren maslahatlaryňyzy göz öňünde tutup, aýdymlaryňyz üstünde köpräk işlärin diýip sizi andyrýaryn. Şu pursatdan peýdalanyp, biz taryp ýaşlar üçin okamaga, döretmäge hem de aýdym sansyny açyk görkezmäge, şeýle sahnalarda çykyş etmäge mümkinçilikler edýän gahrman arkadaşymyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan tutumly işleriň mundan beýle bir başyklara weselmegini arzu edýän. Köp sağ olun Arsan, eden arzu bolanyňyz hasyl bolsun, üstünlük, rowaşlyk siziň kemraňyz bolsun. Köp sağ olun. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, kämillik ýoluna gepleşigimiz siziň tomoş etmeňiz arkaly dowam edýär. Indi hormatly halypalar, ileşmede garaşýandylar, biz bilýäs, Berdiňýaz halypap
bir näçe saz gurallar erkediýe Berdinýaz halifa bir sazanlarlyk etse Suwan halifa sizem bir bilelikde bir gow aýdymlagynyň bir ýerine ýetirip berseňiz ileşmedem tomuşuşlarymyzdan bir diňleseler. Kolip çıkıp garoçydy ýanamaydım bir aýdyp berseň. Hawa. Onda Mawtumula atamyzyň goşgularyndan merd olmaz diýen aýdypdylar. Ha, başysyn. Mert yigit mert döner gelgeley namart asıl hamer dolma Gurdun gözüne ot yanar gelgeley şagal tilkene ur dolma Gurdun gözüne ot yanar gelgeley şagal tilkene ur dolma Veydadey hey Sözlüğül bilenin tillen gelgeley Bilbil ayra düşeğüllün Eşit adam doğun ilin gelgeley Gayri mehrevan yord olma Veydadey Niyetine cana dert olma Men dağı Mantım uli akıl huzun gelgeley Aktı özün gal yaşın İlla yetti gamli başın gelgeley Mundan gayrı feryat olma Dağı leyli hey İlla yetti gamli başın gelgeley İlla yetti gamli başın gelgeley Mundan gayrı feryat olma Dağı leyli hey Mehriban ileşer, hormatly tomuşuşlar, ene görüşme diýelip, biziň gepleşimiň bugünkü mihmany, hormatly halipalarymyz Türkmenistanyň halk artistlary Berdinýaz, Babanýazyň hemde Suwan Orazberdiýewiň ýerine ýetiren aýdymyny diňlediňiz. Hormatly halipalar köp sag bolsun aýdýas.
Sugan Alipa berdi. Niýaz Alipa size de köp sag bolsun aýdýar. Janyňyz sag bolsun. Sunuňat dörüjülük äleminde üstünlükler, rowaşlyklar hemraňyz bolsun. Sag ol. Indi hormatly Alipalar, mehribanylyşlar, hormatly tomoşaçylar, biziň kämillik ýoluna gepleşigimiziň buňky sanyna, gepleşigimiziň başyna da belläp geçdik. Hem aýdym şigidimiz, hem sada nigidimiz Kemal Oradaliýew gepleşigimiziň buňky sanyna gatnaşýar. Indi biz mehribanylyşlar, hormatly tomoşaçylar, häzir sahnamyzda Kemal Oradaliýew şagyrýar. Baş üstüne. Kemal gepleşigimiziň buňky sanyna hoş gördük. Indi Sugan Alipa Kemaly siz hem tanýansyňyz, biz hem bilýäs. Hem akordeon saguralyny erkediýär, hem bir näçe aýdymlary öz başaryny oýunşy ýerine ýetirip gelýär. Öňüm gepleşigimiziň bir näçe sanlaryna Kemal gatnaşypdy. Indi Kemal bir haýsy aýdymlar bilen gatnaşýan gepleşigimiziň buňky sanyny hem de bir arzuwlaryňyza mileşýärmi diýerdiň. Assalamu alaykum halipalar. Men kämillik ýoluna adly gepleşige halipalaryň aýdymlaryny ýerine ýetirip berjek başardymdan mümkin bolsa. Men hem şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyna köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmi damara wajasyn. Köp sag bolun Kemal, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bu ýyl Kemal Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaş Institutynyň uçurmy, mundan meýle biz size üstünlük arzu edýär, saýlap alan hünäriňiziň eýesi bolup gerekli hünärmenler bolup ýetişmeňizde arzu edýär. Indi Kemal haýsy aýdymlar bilen gepleşiň başyny başlamak. Men Türkmenistan halk artisti Kakadur Tajimov'un aýdymyny aýdyp berýän mümkin bolsa. Baş üstüne. Mehribanylyşlar, hormatly tomoşaçylar, kämillik ýoluna gepleşigimizi Kemal Oradaliýewiň ýerine ýetirjek. Aýdymlar bilen dowam edýäs, diňläň. Diýin jalyň, lezzet alın. Bilsin dünya kalbin törünü, müdümülük öydüm olup kalayın. Bu sesin kalbinde öňayda almada, bir azayıp aydım olup kalayın, lehlem kalayın. Senem şolaydıma düşeyle hasratın unutup süyürüm yali, süyürüm yali. Aydınmadı bilmez özüne gaytalam, onu dingen senin için aydarım. Bir gün bizden delgüllerden alaşıp, sen mukamın yatla vida gaydarım, lehlem gaydarım. Hasratın unutup süyürüm yali, süyürüm yali. Gül kesmini gözüme getirip, sen akınla azavaydım aydarın, lehlem aydarın. Aydarın, lehlem aydarın, salam aydarın. Mehribanylyşlar, hormatly tomoşaçylar, kämillik ýoluna gepleşigimiz siziň tomoş etmeňiz arkaly dowam edýär. Ine görüşme diýäli, şu wagt Kemal Oradaliýewiň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňlediňiz.
Kemal köp sağ bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymyň üçin. Ine hormatly halipalar, görüşme diýal Kemalyň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňledik. İleşmedem diňleýijilermedem diňlänlerler. Ine şu Kemal baradaky pikirleňizi siňiňiz hormatly halipalar eşitmek isleýär başsyny. Tuvalama o yerine yetirdi. Kemal mene öňden bersan yani. Kakasynyň ýoluny götürüp buna hem fasalya hem aýdymaýdy. Buna da ustatlyk gerekdi. Hem başy berip hem salyp hem aýdylanokda. Öz başyny öz ýolu var. Buna şu akordeon salyp aýdyp başlady boly. Men näme Kur'an Murat dawasy fiýadyma düşdi. Mene berekallah diýesim gelýär. Köp sağ olun, Berniyat Halypap. Beren siňiňiz maslahatlaryňyz üçin sunuňda Sarpal Mehriban arkadamyň saýasynda şeýle dünýä ölümlerine gawat gelýän studiýalarda gepleşik taýýarlamak, şol sanda ýaş tekinleri ýüze çykarmak üçin Mehriban arkadamy tarapyndan ähli mümkinçilikler, ähli şertler döredilen elbetde kämillik ýoluna gepleşigimizde de Suhan Halypada bilýänler bir näçe sanlaryny, bir näçe ýaş tekinli ýigitler, aýdymçylar özleriniň başarnyklary boýunça aýdymlary ýerine ýetirip gelýärler. Ine gepleşigimiziň hem tuwalma bugünkü sanyny Arslan Meredip hem Kemalym özler şu owazda aýdymlary ýerine ýetirip otyrlar. Ine hormatly halipalar gepleşigimizde ýene de Kemalyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edeli. Kemal haýsy aýdymlar bilen dowam etmekçi? İlki ýerine ýetip berse aýdym Türkmenistan halk artisti döwlet direktörüň sunmaryny, ikinji Berniyat Halypaň aýdyşy ýaly Kur'an Murat Dawasyewiň aýnagy aýdymyny ýerine ýetirip berýär mümkin bolsa. Baştuny. Onu mehriban ile şol hormatly tomoşaçylar kämillik ýoluna gepleşigimizde ýene de Kemal Oradaliyewň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýäs. Diňläň, tomoş edin. Dostlarsan elbet bir Dostlarsan elbet bir Görürsün morunları Görmedikler görsemdi Görünür haridari Görünür haridari Görürsün morunları Çeşmelerden su içer Bakar konuşasın asar Saçlar ya da salar gül yâli Ya da salar gül yâli Gödersin morunları Ay bağları katar katar Bağları katar katar Yukarısıdan ayetler Sınari, bilin başlı sınari Gödülsün morunları, gödülsün morunları Ya da salar gül yâli, ya da salar gül yâli Gödülsün morunları Durabilmesini gören adamdan Akıl kuşum hayran eden aynağı Toy günüsün adam seni pirizat Yürüyüşümü vehran eden aynağı Durabilmesini gören adamdan Akıl kuşum hayran eden aynağı Toy günüsün adam seni
intiharım aynalı. Ine mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, Zeki Naýdymçymyz Kemal Oradalywyň ýerine ýetiren aýdymlaryny dinlediňiz. Kemal ýene bir ýoly köp sag bolsun aýdýar. Ine Suwan Halypap, Berdiňýaz Halypap, görüşimiz ýalyp kämillik ýoly gepleşigimiziň bugünkü sanyny Arslan Meredow, Kemal Oradalyw öýleriniň başarnyklary boýunça aýdymlary ýerine ýetirdiler. Ine hormatly halypalar gepleşigimiziň bugünkü sanam ahyrlap barýar. Ine Kemala berjek synlaňyz, maslahatlaryňyz, arzularyňyz bolsa, halypalar baş üstüne söz sizden. Kemal'ın tuğuleme kemden kämilleşýändigini bildirýär. Saat gurulu arkaýyn erkedip, ýani Berdiňýaz Halypaň aýtýary, şol ikisini bile ut goşdurup ýerine ýetirýär, hiç ýeri aldyraman, elberlik bilen alyp çykýan. Şol gowzat, sesem owadan gelýär, bir heli sadyň şirinligini duýup bilýär. Ýöne bir berjek maslahatym bar, ýanky gözel summoruň nar diýip biziň hemme bilýän aýdymyň. Ýokary galýan küpledi bar şonuň. Şo taýda ýokorsy näme ýeter? Bağlary hatar Ýokorsy narına ýeter. Ýokorsy daýyna ýeter. Daýyna diýip bir owa bar da. Şoň üçin ýokorsy daýyna diýip aýtdyň da, şo taýda ýokorsy daýyna ýeter. Kemal haňa geljekde has kämillik arzu edýän. Ne tuğuleme bir uçurum bolupsyň geljekde de saýlap alan hünäriňde üstünlük arzu edýän. Ondan daşgaram sunuwa däleminde de sana bir sahnalarda, bir çärelerde, bu konsertlerde, toy dawaralarda bir arzyly ýerde bolmagyny, bir kämilleşip bir kämillik ýoluny üstünlük tüýsürden arzu edýän. Sağ olun. Köp sağ olun, hormatly halypalar beren maslahatlaryňyz synaňyz üçin. Indi hormatly halypalar gepleşigimiziň bugünkü sanyny ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gelip beren synaňyz maslahatlaryňyz üçin, ýerine ýetirip beren owadan aýdymlaryňyz, çalyp beren owadan sağlaryňyz üçin köp sağ bolsun aýdýar. Elmadamy hormatly arkadaşymyzyň saýasynda şu türkmen medeniýetiniň, türkmen sunugatynyň güllüýän ýurduny täze eserler bilen biziň medeniýetimize, sunugatymyza özüňiziň munasip goşandygyny goşup alyp barýan halypa şagirtlik ýoluňyzda da diňe üstünlük, rowaşlyklar tüýsüregimizden arzu edýär. Sözümün ahyrına sunugatymyzyň hak kowanlary, sunugat wekilleriniň, aýdymçylaryň, sadanlaryň halypasy bolup duran gahrmany, mehriban arkadaşymyza çäki sawatlaýdy diýär. Bir de şeýle bir giň ýol açyp beren arkadaşymyň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, ýurt bähwetli bütün adamlar ähmiýetli durmuşa geçirýän işleriň elmedama ruwaşlykları wetlenmegini tüýsüregden arzu edýär. Mehriban arkadaşymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işlerim rowaj alsyn. Köp sağ olun, hormatly halypalar, eden arzularyňyz hasyl bolsun. Sunugat dörjülük äleminde işleňizde diňe rowaşlyklar, üstünlükler ýaraňyz bolsun. Ine gepleşigimizde ýerine ýetirip beren aýdym üçin Kemal Oradalyw köp sağ bolsun aýdýar. Sunugat ýoluny, dörjülük ýoluny aýdymsaz äleminde diňe üstünlük, rowaşlyklar ýaraňyz bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Indi mümkin bolsa Kemal sizem bir arzularyňyzy ileşmede ýetirseň. Hormatly halypalar, beren maslahatlaryňyza, synlaňyza köp sag bolun. Men hem şu pursatda peýdalanyp, biz ýaşlara şu ile pursatlar döretip berýän mehriban gahrman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Köp sağ olun, Kemal eden arzularyňyz hasyl bolsun. Indi Arslan Meredow, Kemal Oradalyw sadanlarlyk eden sadan niýetleri de köp sağ bolsun aýdýar. Owadan sağlaryňyz elmedama, owadan ýurdumyzyň toýlaryny bedäp durmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, görüşmek ýalyp kämillik ýoluny gepleşigimiziň bugünkü sanyna ýanglanan aýdymlar saatlar şulardan ibaret. Biz ýene bir ýola bize aýdym aýtmakda, saat çalmakda, şygyr ýazmakda, umuman ähli babatlaryny soluk mektep bolup duran medeniýet halkyň kalbydyr diýen gahrman arkadaşymyza tüýsürekden alkyşlamada aýdýar. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Türkmenistan bir taraplyk mekanady bilen ötüşü mendillere sary gadam uran ata watanymyza berkarar döwletimizde hemişe rowaşlyklar ýar bolsun. Agdyr ozoklaryňyzda şagy gülküleri, ýene hudulary türkmen aýdymdyr saatlar hemişe belent ýanglansyn. Ýene de türkmen wada tele ýylymyna diýdarlaşýan çak hoş wagtyňyz.